Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in 50. kısmetinde karar tapduz. Elbette bahslerimiz Gazve-i Bedir'in bazı tefsirleri barasında te Zamaniki musulmanlar müşrikine Mekkane Kureyş'e şikest berip asareti alyp ýetyrte. Müşrikini Kureyşiň öleni ha öldi, ölmedigini hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň farmany bilen asarete aldylar, zindani etdiler, ýani esir aldylar. Şo zamanda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özi saýawanyň aşagynda otyrte belentlikde. Awala maýdantyk Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu kança dana jawany delir bilen mun paýradarlyk etýöte. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhunyň çehresine Pygamberimiz garadylar. Resulullah aleyhissalam kyýafaşynasdy, merdimiň ýüzüne garady bilýördi nä rakamlygyny. Sa'd ibn Muaza garady ki, hili pareýşan görünýär. Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy ki, Eý Sa'd, war hata bolup dursuň, ýa ýüzüň beter pareýşan görünýär, haýratçylykmy inşallah diýdiler. Hazreti Sa'd aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, indi muny aýtjak bolşumyz şu gün ashaby kiramyň bazylarynyň ihsasyny inşallah aýdarys. Hany ashaby kiram islam diýdimi ýa hyşawandylyk diýdimi? Hany ashaby kiram agyny diýdimi ýa paýgamberu huda diýdimi? Inşallah bul baradan kança mysal getireris. Awwalyn mysaly hazreti Sa'dyňky. Paýgamberimiz sorady aýtdy ki eý Sa'd diýdi. Ýani çehräň tagyr iýen haýratçylykmy? Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu aýtdy ýa Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem bul gazwa diýdi bizler bilen müşrikiniň ýa kureýşleriň ortasynda awwalyn gazwa. Awwalyn uruşdy diýdi. Indi meniň öz nazarym şul ki, bul gazwada kimiki esir düşen ol esir baýat alynmasady diýdi. Ony baýat şemşiriň alyndan ötürilsete, ony baýat öldürilseti diýdi. Ta iki ibreti alem bolar ýaly. Beste jahanylar islamyň zeberdest islamyň kawylygyny islamyň Allah subhanahu we taala yzynda duranlygyny bilseti diýip Hazreti Sa'd şöý diýdiler. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, Hur rahmetu lil alemin-de. Pygamberimiz mähriban zatdy. Aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, gepiň saýa. Amma merhamet diýseňem bir zat bar diýdi. Merhamet diýibem bir zat bar diýdi. Allah tebarek we teala ijaza beren, uruş meýdanda ölen öler, ölmedik esir düşer diýip Pygamberimiz Hazreti Sa'da şo günlük berdiler. Bul bir namuna. Ikilenji namuna, Hazreti Ukkaşa razyýallahu taala anhu urşup ýatyplar şemşire düwüldi. Hazreti Ukkaşanyň şemşiri düwüldi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna geldi. Ýa Resulallah diýdiler. Men bu gün ta aýakdan ýykylyým çam durmaýan diýdi. Men bu gün bir katra ganym bedenimde barça durmaýan, maňa rahnamalyk ediň elimde şemşir galmady nädeýin diýdiler. Bul Hazreti Ukkaşanyň ihsasyty, islam barada, jihat barada. Eger Ukkaşa bahana etse edibilerdi, ki ýa Resulallah meniň şemşirim ýok, menä-ha bir gapdalda duraýyn diýse edibilerdi, ýok. Hazreti Ukkaşa aýtdy, ýa Resulallah maňa şemşir ýa biran zat tapyp beriň ki, uruşdan galmaýyn, kafyryň aleýhinde duraýyn diýip bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mugjyzasy bulam. Pygamberimiz elinde bir çöp bardy, fikiriňiz bolsa, ýaňky saflary dogurlap ýören bilen şol çöp bilen bir sahabynyň garnyna urandy, o sahaby kysas aljak diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň lybasyny çykaryp gujaklap alandy. Ana şol çöpdi bul. Ana şol çöpi Pygamberimiz aleýhissalam Ukkaşaň eline berdi. Aýtdy ki, Eý Ukkaşa, sen mana şuň bilen jahadat bar diýdiler. Ajyp gep. Indi bu ýerde Hazreti Ukkaşanyň Pygamberimize yhlasyny ölçelip oty. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama hany yhlasy barmy ýokmy? Hazreti Ukkaşa sualyň üstüne sual taşlamady. Aýtmady ki, Ýa Resulallah, men size şemşir diýip geldim, çöp berdiňiz, taýak berdiňiz, mundanam bir jihad uruş bolarmy diýmediler. Hazreti Ukkaşa aýtdy ki, Lebbeýk ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, siz nämeýki hallasaňyz diýdi. Hazreti Ukkaşa alrak bardy-da, ýaňky çöpdi daralyki. Şurakam bir kafir alyndan geldi urjak bolup. Hazreti Ukkaşa difa etjek bolup ýaňky çöpi bulady, ketdeken şemşir elinde du. Subhanallah. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mugjyzasy tubul. Ýaňky çöpüň özi şemşir boldy. Hezreti Ukkaşa razyýallahu taala anhu Gazwa-i Bedrde kamilen munuň bilen urşandylar we bu şemşiriň adyna Al-Awn goýdular. Al-Awn goýdular. Hezreti Ukkaşa bu şemşiri tabarruk üçin ýanyndan ýogadan ýokdy, ta inki kaçana çili şehit bolynça. Hezreti Ukkaşa kaçan şehit boldular? Abu Bekriň zamanynda wallahu a'lem merdum murted bolup dinden çykyp gidip otyp bilen Abu Bekr olaryň aleýhine jihady farz edip elan etdi. Ana şu bilen bul Hezreti Ukkaşa şehit düşdi we şemşirem şondan soň ýogaldy. Ana şoňa çile Hezreti Ukkaşaň ýanynda bu şemşir bardy Al-Awn at berildi. Bul iki namuna. Üçlenji namuna näme? Zamanyki uruş halas boldy. Hop, galyp bolan galyp, maglup bolan maglup, zynda galan zynda, ölen öldi, şehit düşen şehit boldy. Ana ondan soň Hazreti Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu. Hazreti Mus'ab awwalin sefiri islamdy, muň wakysy awwal ötenti. Hazreti Mus'ab wagtynda baýbeçeti. Amma islam getirenligi üçin muny öýden kowdular, munuň tamam zatlaryny aldylar. Gurbat zindegide ýaşaýardy bul, fakirana zindegisi bardy. Amma kalby sarşar az imandy. Hazreti Mus'ab diýor, Gezip ýöte, ýaňky ölüleriň üstünden o kaýsam diwarlarymyz şehit düşen bolsa alaýyn diýip, şo zamanda munuň bir inisi bardy, inisi, byradary bardy. Banamy Abu Aziz ibni Umaýr. Abu Aziz ibn Umaýr muny bir ansary sahaba destgir eden eken, esir eden ekeni. Elinde şemşirem ýok, arkasyndan şemşir düýrep getirip otyr. Mus'ab ibn Umaýr gördi ki, byradary, dogany. Ana indi bu ýerde belli bolar ashaby kiramyň yhlasy, dinmi ýa küfristanda ýaşaýan byradarmy? Kaýsyny terjih berer? Hazreti Mus'ab ýaňky sahaba ansaryýa garap aýtdy ki, Eý meň dostum diýdi. Bu çälakdyr-a diýdi, bu çälak bul diýdi. Maksat, mähkämräk dur eliňden gaçmasyn diýdi. Eger sen muny alyp barsaň, munuň enesi baý diýdi, çynany pul berer munuň barabaryna, haýran galarsyň diýip bödi teşwik berdiler. Abu Aziz ibn Umaýr aýtdy ki, Eý Mus'ab diýdi, nä rakam agyny sen diýdi, nä rakam byradar sen diýdi. Sen öz byradaryň barabaryna muňa şeý diýip teşwik berýärsiň diýdi. Elinden almaga o tarap dursun diýip bö diýdiler. Hezreti Mus'ab aýtdy ki, Eý, Abu Aziz diýdiler. Abu Aziz, bu gün meniň byradarym sen däl ki, mana bul diýdi. Meniň byradarym dini byradar, islamy byradar bul diýdi. Senden görä Allaň ýanynda bu gerekli diýdi, Resulyň ýanynda bu gerekli, men sen näme edeýin diýdiler. Ana şo boldy ki, muny esirleň içine alyp baryp goşdular, bul üçlenji namuna. Ashaby kiramyň eger kalplarynda şulakam bolmasady, kalplarynda Islam we Pygamber we Allanyň ryzasy bolmasady, kamýaplyk nirden gelerdi? Häli mana şu bilen musulmanlar taba we barbat, musulmanlar gulamy zindegi ýaşaýarlar näme üçin? Bahatyr ki hakdan difa eden ýoklar. Ogly hyýanat edipdir, oglunyň tarapynda du. Kowmy hyýanat edipdir, kowmunyň tarapynda du. Din, hak, adalat näme bolsa bolubersin diýýär. Ana şo boldy ki, musulmanlar hili hary-zar boldy, amma ashaby kiram onýan däldiler. Adalatyň barabarynda durýardylar, adalatyň gapdalynda durýardylar. Ana Mus'ab şo diýdiler, bul üç namuna. Dörtlenji namuna garaň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýýär, Emr etdi, müşrikiniň jesedini alyp baryp guýa taşlaň diýdi. Bedr meýdanda bir guýy bardy. Şoňa taşlaň diýdiler. Hezreti Resulullanyň fermany bilen ashaby kiram müşrikiniň jesetlerini süýräp-süýräp alyp baryp guýa taşlaýardylar. Kança biizzet boldular. Kança bigerek boldular. Ýeriň üstünde bigerek, kyýamat günde kança gyn. Näme diýip islamy kabul etmediler. Resulullanyň dawet u tabligini kabul etmediler. Serkeşligiň netijesi ana bu boldy. Hezret Pygamberimiz aleýhissalam üstünde başynda dute Hezreti Huzaý Abu Huzaýfanyň atasy Utba bin Rabi'a. Utba bin Rabi'a-da murdar bolantylar. Ketde reis-de Abu Huzaýfaň atasy bolýardy. Ata gara, ogla gara. Ogul Pygamberimizden difa etjek bolup bir katra gany barça Pygamberimiziň ýanynda, ata bolsa ony nabut etjek bolup o tarafda. Utbanyň jesedini süýräp geldiler. Jesedini süýräp gelip guýa taşlajak bilen, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam köp hüşşardylar. Abu Hüzeýfäň ýüzüne garap gördük, hany yhlasyndan kemeldimi ýa kemelmedimi? Pygamberimiz aleýhissalam Abu Hüzeýfäň ýüzüne garap gördi, Abu Hüzeýfe beter gamgyn, beter gama çünen çehresi bülkül agşan şulakam gama çümüpdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna bardylar. Aýtdy ki, Eý Abu Hüzeýfe diýdi. Aýa sen ataňyň jesedini görüp mutaessir bolduňmy diýdi. Ýagny bul mana ki, islamdan azrak bedin geljek boldumy? Asyl hakykat bulty. Abu Huzaýfa aýtdy ki, Nauzubilla ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, men bilýän ki islam hak, bilýän ki bizler hak, bular nahakdylar. Meniň jigerhun bolýan ýerim ýa Resulallah bu ýerde, atamda iki syfat bardy, iki syfat. Biri atam beter burdubartylar, ikilenji beter bir danyşment adamdy, huşýar adamdy. Meniň umydym ýüregimde şyldy ki, şul iki syfat atamyň iman getirmekligine sebep bolar, amma ýok, gördüm ki iş bermedi. Ne burdubarlygy iş berdi, ne munuň ýaňky atamyň danyşy iş berdi, hiç zat iş bermedi, bi-iman dünýadan gitdi ýa Resulallah, men muňa gamgyn diýdiler. Men atamyň bödüp ýörenine gamgyn bolam ýok diýip, Hezret Abu Huzeýfe bödüp jogap berdiler, bul tört namuna boldy. Bäş, soň garaň, musulmanlar tarapdan we müşrikin tarapdan indi Gazweý Bedrde kança telef bolante, musulmanlardan fakat on tört nefer şehit boldy. On tört nefer. Alty nefer takryban muhajirlerde, sekiz nefer ansar merdimde. Sekiz ansar, altam muhajirler, on tört nefer musulmanlardan şehit boldy. Elbet zahyby bolan bardy. Amma müşrikini Kureýşden bolsa, 70 nefer serkerdeleri olan bolsa, aýny baryp duran ýaşululary, olar murdar boldular we 70 neferem asarata düşdüler. Asarata düşenleriň içindem iň ketde-ketdelerem bardy. Abbasa garaň, Beni Haşymyň reisi bolup otyr. Ondan soň pygamberimiziň damadam içinde bardy. Enşalla soň geler bahse. Ana şu rakam halat Gazweý Bedrde bolandylar. Resulullah aleýhissalatu wessalam diýor, Geldi jesetleriň üstüne guýyň içine taşlanyp ýatypbilen. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam köp pereýşan bolup, gamgyn bolup aýtdylar, näme diýdiler? Bi'sel aşiratu kuntum li nebiyyikum. Sizler diýdi, betterin kabylatyňyz, betterin kowumtyňyz pygamberiňize. Allah Teala sizlere pygamber berdi özleriňizden, agynyňyzdan, 40 ýyl içiňizde zindegi geçirente, emin diýortuňyzlar. Amma zamanik Allah bir imtihan etdi sizler, fakat bir imtihan. Pygamber içiňizden iberdi, lakin sizler pygamberiňizi nätdiňiz? Lakin sizler pygamberiňizi tekzip etdiňiz, kezzebtumuni, meni tekzip etdiňiz, we saddakaniyen nas, amma Medine merdim nusret etdi, meni tasdyk etdiler. Soň näme diýdi pygamberimiz? We hazaltumuni, meni terk etdiňizler, we nasaraniyen nas, amma merdumi Medine maňa nusret etdi. We ahrajtumuni we awaniyen nas, meni Mekgeden kowduňyz, çykardyňyz, sürdüňiz. Intikamy şahsy üçin aýdan ýok pygamberimiz muny. Intikamy şahsy hiç wagt pygamberimiz almapdyr. Lakin ýüreginde bir hasrat bardy. Afsus bardy. Şu gepler şonuň üçin bulaň ölüleriniň üstüne aýdyp otyrlar ki sizler kaşki işansaňyzda, kaşki dawat-u tablyg kabul etseňizde, kaşki dini kabul etseňizde bu gün sizlere Allah görkezmeýärdi bul mana berýär. We galanlaradam alamy ibret bolsun diýip bu gepi aýtýar. Ana soň bu gep aýdandan soň Hazreti Omar aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, siz bularyň ölülerine gepläp otyrsyňyz, eşitýärmi bular diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Eý Omar, eşitýär, eşitýär diýdi. Bizler eşdemiz ýok, bizler bile gepläp bilen ýok. Hasreti ki bularda bar, eger aýtsa şu bile biler nä rakamlygyny diýdi. Amma gepläp bilmeýärler diýip Pygamberimiz bö diýdiler. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem meýdany Bedrde üç günläp galantylar. Garaň, bende kune tedbir, hande kune takdir. Müşrikin Mekke gurur u tekebburlyk bile aýdanty ki, üç günläp Bedr meýdanda durarys, şarap içeris, gyz oýnadarys, beçebazlyk ederis, aýş-nuş ederis diýip müşrikin Mekke aýdanty. Lakin, derhal ki Allah subhanehu we teala dünýäni tagýyr berdi. Bularyň irada u tedbirini tagýyr berip, Pygamberimiz aleýhissalam üç gün meýdany Bedrde galdylar. Arkaýynçylyk bile üç günläp meýdan Bedirde Pygamberimiz durdular. Ondan soň Resulullah aleýhissalatu wessalam diýer, Bir zat ýene aýdyp gideýin. Ülleri ýatyta Utba ýatyr, Abu Jähel, Umeýýe ibn Halaf, Abul Buhtary, ketde-ketde reisler ýaty. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam depesine gelip, baş ujuna gelip, ülleriniň üstüne gelip mana şunam aýdandylar, Eý fulan ibn fulan, adyny tutdy. Oň ýanyna baryp, Eý, fulan, ibni fulan, adyny tutdy. Eý, fulan, ibni fulan, atlaryny tutup-tutup, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sizler diýdi, Allah bilen Pygamberinden itaat etseňiz aňsat dältimi diýdi. Ana bir, dünýäde fakat Pygamberiň gepini alarsyňyzlar, Allah bir diýdi yşanarsyňyzlar. Şul sizlere asan dältimi? Indi sizler aýdyňyzlar men garaýyn diýdi. Aýa Allahnyň beren wa'desine ýetişdiňizmi? Jähennemdir. Aý Allanyň beren wadasyna ýetişdiňizmi? Sabyt boldumy diýdi. Lakin bizler ho ýetişdik. Allah nusreti wada etdi bizlere. Allah bizlere gazylygy wada etdi mana bizlere ýetişdik alhamdulillah. Sizler aýdyňyzlar diýip Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam baş ujunda bu gepem aýdandy. Näme üçin aýtýar muny? Bahatyr ki içi küýýär. Kalby ýanýar Pygamberimiziň. Aý kaşki şular biiman gitmesedi diýýär-de. Aý kaşki şul biri kafiram biiman gitmesedi. Belki şulam imanly gitse diýip Pygamberimiz aleyhissalam bu gepleri aýdyp ýör. Ana şul andaza ýüreginde derdu gam ummat üçin bardy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň. Ondan soň geldik indi Kureýşiler ki Mekgede intizar. Abu Sufýan intizarda başga başga hemmäniň gözi bulara tarapda gulagy bulara tarapda ki näme bolduka? Indi olar näme etdi? Enşalla bädi kysmatda soň beýan eder. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.